Dinle, göwnüm joşa gelýär şu pursat. Sözlem şygyra salyp aýdaýyn saňa. Kalbym elewleye, gursulläp gursak. Teşneligini beýan eýläýin saňa. Bilseň, gorkýan sözläp öte geçmäge. Gyýr gelin göwüni näzik açmaga. Güller ýygyp sen ýoluňa seçmäge howlugyp barýaryn. Nazarym saňa. Geçmişim şu günüm geljegim saňa. Agtyarsyz aqbal alhamym saňa. El hepus gudratly görkün hayrany, umytly arzugum. Pek howam saňa. Aşk hesreti telve edýär insany. Artık sözzel sen söýgüniň ummany. Şoň üçin çykarýan her sözden many, duýgularyň beýigi. Yüregim saňa. Şahir dälmen, ýa bolmasa dili bar. Hakykaty ýazýan, anan maňa ýar. Sen bolmasaň, bu giň dünýä maňa dar. Yüregimiň eýesi. Pek söýgüim saňa.